Daşoguz maşyn bazaryndan hemmä salam dostlar. Janyňyz sagmy? Nesip edenden bugünem maşyn bazara geldik. Aýyňam biri. Mart aýynyň biri bugün dostlar. Bilýän bilýändir oglum boldy. Gutlap biler. Şuň ýaly bezedik näli? Baha berdik. Nesip bolsa düýn-ä çykaryp, raddosdan çykaryp öýe getirdim. Şoň üçin indi diýýärler-ä, öň-ä işleýärdiň, indi çagaň boldy, daha-da köpräk işlemeli diýýärler-ä. Bärde-de aýtmaly zadym dostlar, bilýäňiz biziň sponsorymyz Prada egin-eşikler we aýakgaplar dükany sponsorymyz aşakda nomerlerini adresini goýup geçjek o taýadan bir deýik geçiň. Daşoguza gelende, Daşoguzdan gelende deýik geçiň. Bädäkiler aýlanyp görüň. Gaty gowy kaçestwenny geýimler, aýakgaplar bar o taýda. Ana şoň ýaly dostlar, indem nesip edenden obzorymyza dowam edeli, maşyn bazara tarap ýöräliň dostlar. Ene, Daşoguz maşyn bazarynda. Maşyn bazarymyz gaýnaýar dostlar, adam gaty kän. Iki sany ekiz RX-ler dur, 330 görýäňiz. Nesip bolsa aýdan maşynlaryňyzy aýlanýas, görýäs dostlar. Dowam edelim. Toyota Corolla Cross dostlar, ýyl 2025, motory ikilik, bahasam 17 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy absolýutny ýok maşynda. Birçe fara üýtgedilen, birem lobowoý üýtgedilen i reňki garadan aga geçen dostlar. Galan problemasy ýokdur. Maşynda degim ýok. Diýýär eýesi dostlar. Eýesiniň aýdýany ine şuň ýaly sostoýaniýada diýýär. Galanynam görýäňiz dostlar, reňk geçen bir. Indi salona geçeliň. Gapylar, potolok görýäňiz, sidenýalar, mata sidenýa gowuja. Torpeda ýagdaýy görýäňiz ine. Probeg 9527 mildemi? Wallamy? 9527 milde dostlar. Win kody. Ine win koduny hem goýup bereýin size. Win koduny gördüňiz. Aşak ýagdaýlaryny görýäňiz. Ine. Markadan göreliň. Gapylar. Aşak ýagdaýlaryny görýäňiz. Mata sidiňe gowuja. Torpeda ine. Diska ýagdaýlaryny görýäňiz. Bagaj tarap he, Corolla Cross size dostlar. Süňki abat, renk geçen. Mine. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Corolla Cross dowam edeli. Lexus ES 300 dostlar gibriddir gibrid. Ýyly 2021 motory 2 ýarymlyk bahasam 23 müň dollar diýýär dostlar. Radnoý ak svet Degim ýagdaýyny sorasaňyz birä sakryla birem kapot dostlar. Başga problemasy ýok maşynyň. Görýäňizmi? YS 300-lük ine. Gibrid ýagdaýda. Ene. Lýuk ba. Vida gowumy? Banana meňzeýär göni. Vida gowy. Salon. Gapylar görýäňiz salony. Owadanja salony bar eken-eý muň. Potolok görýäňiz. Po, hezet. Sidenýalar. Sidenýalarda hemme zat bar öýtýän. Ýalňyşmasam. Torpeda ýagdaýyny görýäňiz ine. Probegi 137973 kilometrde. Ine. Be, ine bärdenem win koduny goýaly. Win koduny görüň. Özüňiz ine. Ey, gowja maşyn eken, torpeda wapşe başgaça. Üýtgeşik eken aý munda. Gibrid maşyn da, gibrid. Ine. Salony owadanja salon. Maňa tüýs men gowy görýän reňklerimden de özüme meňzeş sary da. Ine. Gowy. Diska ýagdaýlaryny görýäňiz. Ine. Bagaj tarap. Ine. Görýäňiz ine ES 300 hibrid dostlar. Faralary wapşe başgaça gelen aýmyň. Söz yok maşyna. Ine. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Ine, nirde? Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Lexus ES 300-lük. Toyota Highlander dostlar, ýyly 2020, motory üç ýarymlyk, bahasam 27500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy sag şu taýdan buferden kän onça munça däl diýýär eýesi. Win kodunam goýup geçerin ony görersiňiz dostlar. Radnoý ak sweet dostlar. Ene. Görýäňiz Highlandery. Widini zadyny. Gapylar ene. Patolok, sidenýalar, mata sidenýa. Ey men begenýän da şu mata sidenýa bolsa bara. Iň kaçestwenny, iň gowy mata sidenýadyr. Torpeda ýagdaýy probeg 62893 milde dostlar ine. Bärde win koduny goýun ine. Win kodundan hem görüň nähili sostoýaniýada maşyn. Gapylar ine görýäňizmi? Owadanja. Ine. Owadanja sidenýalar bar eken. Bu indi 27500 diýe bahany. Görýäňiz galanyny dostlar. O ýanyny bu ýanyny ussaňyz bilen görýäňiz. Ylalaşýaňyz bahany. Eýesiniň nomerini goýup geçjek aşakda. Özüňiz ylalaşyp zat edip alyp bilersiňiz dostlar. Dowam edeli. Daşoguz maşyn bazar gaýnaýar dostlar. Şu taýda aýdyp geçmeli zadym. Bilýäňiz biziň sponsorymyz Prada egin-eşikler we aýakgaplar dükany şu taýda adresini, nomerlerini goýup geçjek özüňiz görersiňiz dostlar. Bir aýlanyp geçersiňiz. Egin-eşikler we aýakgaplar gaty gowy ýagdaýda we kaçestwin ýagdaýda dostlar. Hemişe aýdyp geçýän bu zady. Gaty gowy aýlanyp görüň. Men sowet berýän, ýagny bolar bolmaz zady aýdamok size. Hemişeden Prada magazin gaty gowy kaçestwinli zatlary. Obzorymyza dowam edelim. Toyota Avalon dostlar ýyly 98 motory üçlük bahasam 9000 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok radnoý ak sweet ýöne geçmedik. Ene. A nu asujut edilendir palibomu 98-iň maşyny dostlar ýöne degim ýagdaýy ýok diýýär. Gapylar Patolok görýäňiz lýuk bar, sidenýalar. Dikilen öýtýän sidenýa. Öňki ikisi aňyrlary başga, bu başga öýtýän ine görýäňiz. İyi tarif edýär ýagdaýy görýäňiz ine. Avalon 98-iň Avalony. Ine gapylar, aşak ýagdaýlary. Ine. 9000 dollar diýýär dostlar. Ine. Görýäňiz dostlar ine. Avalonyň ýagdaýyny. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli. Toyota Camry dostlar, ýyly 2020, motory 2 ýarymlyk, bahasam 14500 dollar diýýär dostlar. Radnoý ak sweet deýim ýagdaýy o kreladan dostlar. Ýagny çep krela bolýar da şonda. Ana. Ine size Camry dostlar 2020-iň Camry'si. Ine. Salona geçeliň. Gapylar. Patolok görýäňiz, sidenýalar mata. Hoppa. Men gowy görýän zadymy öçüreliň. Ene. Görýäňiz, sidenýalar mata sidenýa eken. Torpedany görýäňiz. Probeg 73 müň 73 müň 700 de öýtýän kilometrde. Ene. Win kody. Ene. Nu maşyn normalny. Himçiska gerek maşyna. Bagaj tarapyny görýäňiz. LY komplektasiýa eken. Ine. Bu kemra gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli. Isuzu Troper dostlar, ýyly 2000 motory, 3 ýarymlyk bahasam 4500 dollar diýýär dostlar. Bu maşyn gumuň piri dostlar. Guma, balyga gitmäne oňaýly gowy maşyn dostlar. Görýäňizmi? Prosta söz ýok maşyna Troper. Bu maşynda tam maňa gerek maşyn. Göni balyga gitmäne, daglara, o ýana bu ýana, Köýten daga gitmäne gowy maşyn. Ine, Daşoguzda bu maşyn kän däl öýtýän, ýalňyşmasam. I ýene-de biri barmy? Hä, ine, ýene-de biri bar eken, Umar diýilýäniňki eken. Ine. Görýäňizmi? Şu-da baý ýöne. Hä, o-da satylýan eken, gördüňiz dostlar. Dowam edelim muň obzorymyza. 2000 ýagny ýylymyň. Salona geçeliň, gapylar. Patolok ýagdaýy, sidenýalar ine görýäňiz. Torpedany. Probeg 383 müňde. Mehanika 4 WD-dir dostlar. Ony aýdyp geçeýin. Mehanika 4 WD. Ene. Gowja gumuň maşyny iki gapylydyr özem. Ene. 4500 dollara dostlar ine. Gowja maşyn. Aha, ine. İçinden hem açylýar, daşyndan hem açylýar görýäňiz. Bäde ine de iki adam oturyp bilýär, muny ýygnabam bilýäňiz. Aýyryp goýubam bilýäňiz ine. Pam ine balyga gidibermeli maşyn. 4 WD e, neme goşup bilýäňiz? Pritsep, pritsepin nemelerem ba, şunurlary. Vay bu gidibermeli gittik davay. Ine. Dayko niydi sen? Balığa gittik. Ine. Gowja maşyn eken. Ine. Bäde motorynam görkez geçeýin ine. Motory 3 ýarymlyk motor. Ine. 3 ýarymlyk motor 4500 dollar bahasy bar. Bu maşyna gyzyklanýanlar men aşakda e, nomerini goýup geçerin, nomerini, eýesiniň nomerini goýup geçerin. E, ýaňky görkezen e, aňyrky maşynam satlykdyr. E, şu nomerden habarlaşyp bilýäňiz oň bilenem. I bu maşyny aljak bolsaňyzam bu nomer bilen habarlaşyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun we biz obzorymyza ýene-de dowam edelim. Lada Niva dostlar, muny görýäňizmi? Swedine serediň muň swedine. Ýyly 81 motory bir ýedilik özüniň radnoý e, motory peredok işleýändir dostlar polny duran maşyn görýäňizmi asujit edilen hemme zady stikla çisilsam ýerinde dostlar bahasy duruň duruň dostlar bu Nivany satyldy uje nesip edenden o videonam Instagramda görüp bilýäňiz muny nädip e, kime tabşyranymyz kim alany Instagramda görkezýän nesip bolsa i bu maşyn satyldy dostlar şonda da men size obzoryny görkezeýin bir görüň ýöne satylandyr maşyn dowam edeli 2700 dollar diýýär dostlar Ene, Niva. Bu maşyn a meň agamda bar dogrusyny aýtsam. Biraz köneräk agamky, agamky ma diý, agamyň maşynymy diýip ýanyna geldim, ýöne agamky däl eken. Başga biriniňki eken. Ene, görýäňiz 2700 dollara Niva. Ene, täzeje Niva dostlar. Polny. Täzeje. Salonyna geçeliň. Ene, oppa gapylaryň açylyşyna serediň muň. Ene. Potoloklar ýerinde, sidenýalar ýerinde. Ine torpedosyny görýäňiz. E, näçe geçen? 78900 geçen eken. Probekde originalmy, bu dälmi bilemok ýöne. Peredoklary osnovnoý işleýär özem. Ine. Ine. Görýäňiz, aşak ýagdaýlaryny hem görýäňiz. Normalny sostoýaniyada, normalny ýagdaýda. Gapylaryň ýapylyşyny gördüňiz. Ine. Krelany görýäňiz nähili widde, nähili ýagdaýda. Polny hemme zady ýerinde özüniň radnoý tigirleri, pokryşkalary. Ýene. Bul owo Niva 1600. Muň açylyşyna serediň ýene. Açylýar, arka tarapam açylýar. Ýene hemme zady ýerinde. Sidenýalar görýäňiz, normalja ýagdaýda. Hemme zady radnoý diýse hem bolýar mun. Ey, gaty gowy Niva. Söz ýok maşyna. Arassaja ýagdaýda dur. Ýene 2700 dollara ruçkalaryň açylyşyna serediň ha, muň gapylaryň açylyşyny görýäňizmi ine? Ine. Görýäňizmi? 70 müň probek geçen. 70 müň. Nu nemede gördük, e, nemede ýaňkyny. Munam bir açyk görkezseň agam. Probegini görkezip geçdim. Ine. Radnoy özüniň e, motory dogrymy agam? Özüniň motory 1.7'lik motor. Zapaskadam dur. Polny e, protektorlary bilen, ha? Hay söz yok. Ey agam indi bul näme bul bul? Bu ayna siren. Ayna süpürýän bul ha. Odam bar ha. Hay sag ol ha. Odam işleýär. Hani bir işletip görkezip bilýäňmi şony? Ýörite podpisçiklerimiz üçin. Bir işledip görkez agam. Hany bir görelim nähili işleýär bu zat. Men şu ýaşyma çykyp Nivoda şu zadyň işleýänini görmedim. Indem göreliň nähili işleýär bu. Su sepdi öze, su geldi. Ýöne işlemedi entek. Görýäňiz, ýöne suw zady geldi görýäňizmi? Entek görýäňiz suw zady geldi, o ýanda bu ýanda seredişdirmeli ony. Entek duran maşyn diýe. Ine şuň ýaly Nivamyz dostlar, görýäňiz. Bu Niva gyzyklanýarlar. Ine. Bu Niva gyzyklanýarlar. Men eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek. Gyzyklanýarlar göni eýesine jaň edip sorap bilýäňiz. Näçä berýär, näçä goýýar, ylalaşyp eýesi bilen gürleşýäňiz dostlar. Bahasyny 2700 dollar diýdi dostlar. Ana şoň ýaly obzorymyzy dowam edeli dostlar. Opel Astra G dostlar, ýyly 99, motory 1.6-lyk, bahasam 3000 dollar diýýär dostlar. Sostoýaniýasyny görýäňiz, maşyn sportiwnyý ýagdaýda. Iki gapylydyr dostlar. Onam görkez aýdyp geçeýin. Iberde salonyna geçeliň. Sportiwnyý wariant e, Opel Astra G dostlar gapylar. Potolok ýagdaýy, sidenýalary görýäňiz ine. Bäde geýdirme. Bu tarafdanam torpedasy ine. Radnoy e, sidenýalary hemme zat dogrymy? Özüniň radnoy e, sidenýalary. Bagaj tarapyny görýäňiz ine. Astra G. Astra G. 3000 dollar diýen agam bunu. Oňuşyk barmy bu maşynda? Oňuşyk bar dostlar. Men adım berip videodan gördüm diýip gelseňiz oňuşygy bar. Ene. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp pul alyşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli. Lexus ES 300 dostlar ýyly 2000 motory üçlük bahasam 7500 dollar diýýär dostlar. Maşynda degim ýok ýöne detal çalşylan ýerleri bar. Bufer diýdi, krela diýdi, belki ana şoň ýaly ýerleri detal çalşylan ýeri bar. Ýöne degim ýagdaýy ýok maşynyň. I radnoý kraska, ýagny detal çalşylan ýerleri bar. Birem reňki asujit edilen ýerler bar. Sähel aşak ýagdaýly aşaklary garady. Odam e, snežka e, boýalan. Galan problemasy ýok maşynyň. ES 300-lük ýyly 2000 dostlar. Bahada oňuşyk bar diýen. Gapylar patolok dük bar görýäňiz, sidenýalar ine. Sidenýalary görýäňiz. 2000-nji ýylyň ES-i dostlar. Torpedany görýäňiz, probeg 294 müňde probeg ine. Yes. Gowy maşyn. O ýanda bir ýanda seretseň, gowy edip bir himçiska, diska zatlary, pokryşkalaryny görseň, hadowoýlaryny görseň, daşynam bir gowy edip bir asujit etseň, ine. Ine 7500 dollara diýýär. Nu, arzanrak alyp bolar belki. O edip sorasaňyz ine. Yes 300-lük. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp gelýäňiz. Dowam edeli. Toyota Kurra Corolla dostlar, ýyly 2006, motory bir üçlük, bahasam 7500 dollar diýýär dostlar. 7500 dollara ine size maşyn. Gowuja maşyn. Degim ýagdaý ýok, radnoý kraska dostlar. Prosta söz ýok maşyna. Men-ä görüp çykdym polny, sizedem bir görkezeýin diýdim. Kurra Corolla dostlar. Gapylar, potolok ýagdaýy, sideniýalar. Ehe, unutma, unutma, unutma. Görýäňiz bolşuny. Kürre Karaollaň işini görýäňizmi, işini. Ine, probeg 575 müň probegde dostlar. Ine, arkada kolonka barmy ýokmy bilemok ýöne. Ine, avtomat korobka kürrämiz. Şu tarapdan hem görkezeýin. Arassaja. Ýene 7500 diýä, goalandan eýesi bilen gürleşýäňiz dostlar. Deýim ýagdaý ýok, rodnoý kraska. Arka tarapyny görýäňiz ine bagaž. Pioner. Gül ýaly pre pioner. Iki sany kolonkasy bar. Usilitel zatlar hemme zat bar dostlar. Boçka, soçka hemme zat ýerinde ene. Hoppa. Widinem gördüňiz. Ene. Kurre Corolla gözleýärler, gyzyklanýarlar. Ine size gowy maşyn. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli. Lexus ES 330 dostlar, ýyly 2003, motory 3 üçlük, bahasam 13 müň dollar diýýär dostlar. Ine size ES. Deyim ýok, radnoý kraska diýýär dostlar. Lýuk ba. Salona geçeliň. Gapylar patolok lýuk ba görýäňiz ine. Sidenýalar geýdirme. Geýdirme sidenýa dostlar. Geýdiripdir. Torpeda ýöne mebel. Mebelini. Hemme ýeri mebelini görýäňiz. Geçen torpedasy gowy owadanja eken. Probeg 216 müň probegde dostlar. Ene. Deyim ýagdaý ýok diýe. 2003 diýdiň ha muny? 2003-üň Lexusy dostlar ýene. Lexus ES 330. Bagajyny göreliň. Bagajym arassaja bagajy bar eken ýene. 2003-üň ES-i. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. ES 330 dostlar. Dowam edeli. Daewoo Matiz dostlar, ýyly 2005, motory 0.8-lik, bahasam 2500 dollar diýýär dostlar. Deyim ýagdaýy ýok, arassa maşyn dostlar görünýär. Eýesem deyim ýok diýýär. Ine, gapylar potolok görýäňiz, arassaja potolok bar eken aýmy. Sidenýalar ine arassaja torpedany görýäňiz. Ine. Probeg dogrymy bilemok ýöne. Mehanika maşyn. Mehanika. Aýnalaram e, öňleri knopka, yzy ruşnoý dostlar. Yani. Bu ýagdaýda Matiz dostlar. 08 Matiz 2 öýtden ýalňyşmasam. Ine. Kondisionerem hemme zady peçkasy işleýär dostlar. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Daewoo Matiz dostlar dowam edeliň. Opel Astra G furgon dostlar ýyly 2002 motory bir sekizlik kondisioner işleýändir bahasam 4500 dollar diýýär dostlar ine size Opel Astra G Astra G-leriň ýumşagy furgondyr ýatdan çykarmaň dostlar. Gapylar Patolok ýagdaýy alkantara edilen dostlar. Sidenýalar gap garaja koja sidenýa. Dikilenmi, radnoýmy bilemok. Radnoýmy dikilenmi? Radnoýmy sidenýalar? Beh. Torpedasy probeg 272 müňde dostlar. Ekran goýulan öýtýän. Ene. Opel Astra G. Ine görýäňiz. Astra G. Diska ýagdaýlary, bagaž tarap. Oho, bir kolonka bar eken ey bärde boçka. Ine. Polny. Beýtýä. Beýdip baryp gelýär kolonka gördüňizmi? Ine. Ine şuň ýaly dostlar Astra G-ler. Furgony hemişeden ýumşakdyr buluň. Men özüm göz ýetirdim şoňa. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli dostlar. Toyota Camry öküz kelle dostlar. Ýyly 2010 motory 3 ýarymlyk bahasam 11 müň dollar diýýär dostlar. S Cluster. Degim ýagdaýy şofýor şofýor nemeden gapydandyr dostlar. Birem şu taýda men haýran galan zadym öküz kellä Lexusyň bufegi goýlan diýýär. Bolýamy? Bolupdy özä ýöne men-ä bilemok. Birinji gezek eşitýän, birinji gezek görýän. Ussalar, siz aýdyp geçiň. Bilýänler, bilmeýänler ýazyp geçiň kommentariýada. Öküz kellä Lexus ES-iň buferi goýlupdyr ine. Görýäňizmi? Onam ýazyp geçiň dostlar, bolýamy, bolanokmy? Ýöne munda bolupdyr. Ine. Salona geçeliň. Gapylar patolog, lýuk ba, sidenýalar. Ine. Gowja sidenýa. Torpeda ýagdaýy. Probek näçe munda? 240 dogrumy? 240 müň probegi bar dostlar. Ine. Gowja öküz kelle. Bagaj tarapyny göreliň. Ine. S-Class diýen. Ine. Bu öküz kellä gyzyklanýarlar. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Nirdesiz? Gowja öküz kelle dostlar. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli. Lada 2107 dostlar. Ýyly 2001, motory nol üç, ýagny özüniň radnoý motory. Bahasam 2100 dollar diýýär dostlar. Ene. 2100 dollara 21.07 dostlar. Salona geçeliň. Hoppa, gapylar. Bu kolonkada ba. Ene, görýäňiz, patolog ýagdaýy, sidenýalar. Ene. Göni muňa serediň sidenýa. Özüniň köçjan. Ýalňyşmasam torpeda ýagdaýy ine bäri ekranjagazam goýulan ine. Polny çözýär maşyn. 21.07 ine. Bu tarapdan hem göreli maşyny ine. Hoppa hezet hezet bu 21.07. Bu 21.07-iň wagty geçdi diýýärler. Wagty geçenok entek. Geçenok. Wagty geçenok. Ene. 2100 dollar diýdiň ha? 2100 dollara. Ene. Bu maşyna gyzyklanýanlar. Ýyly 2001. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli. Opel Vectralar iki sany dostlar. Görýäňiz biri ülje reňk, biri gyzyl reňk. Bula 1992, budam 1993 dostlar. Ikisiniň hem motory 1.8-lik. Bahalary dostlar, bula 1700 dollar bahasy, budam 2700 dollar bahasy bar. Iki sany Opel dostlar. Şundan bir geçeliň, şuny göreliň. Salonyny görüp geçeýin. Hoppa, salonyny görkezeýin dostlar. Opel görkez diýýärler üçin dostlar. Görkezýän. Opel görkez diýýärler üçin. Ene. 1700 dollara. Ene. Galanda meýesi bilen gürleşýäňiz dostlar. Bärde 2700-lügi görkezeýin indi. 2700-lük Opel. Ine. Lýuk bar munda. Sidenýaları görýäňiz ine. 2700 Opel ine. 1.7-lik motor eken. Bagajyny göreliň. Bagajy arassa ine. 2700-lük bu. Bu iki sany Opel Vectra gyzyklanýarlar. 1700 2700. Aşakda eýesiniň nomerlerini goýup geçjek özüňiz eýeleri bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli dostlar. Toyota Prado dostlar ýyly 2003 motory dörtlük bahasam 23 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok radnoý kraska iki sany bakly dostlar. 4 WD-dir dostlar. 4 WD. Degim ýagdaýy absolýutno ýok diýýär. Gaty gowy ýagdaýda Prado dostlar. Bu maşyna gyzyklanýanlar kändir. Guma zada o ýana bu ýana münýärler kändir bu maşyny. Pradony. Dörtlük motor diýýär o. Gapylar. Patolok ýagdaýy. Sidenýalar geýdirme. Torpeda ýagdaýy. Probeg 171 müň probegi bar. Peredogam bar dostlar. Ene. Gaty gowy ýagdaýda Prado dostlar. 2003-iň Pradosy. Bu maşynda obmen bardyr, kredit bardyr. Ýöne kredit meselesi baka üýtgeýändir kredit meselesinde. Kredit obmen bardyr bunda. Şu kredit meselesini gaty kän soraýaňyz, ine size kredit maşyn. Ine. Ine. Arka tarapy görýäňiz. 2003-iň Pradosy. Dörtlük motor. Gaty gowy ýagdaýda, ýaman beýige maşyn. Gumazada o ýana bu ýana gidibermeli maşynlaryň biri. Arkaýyn ýagdaýda. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli. Daewoo Matiz dostlar ýyly 2003, motory nol sekizlik, bahasam 2750 dollar diýýär dostlar. Gowuja Matizleriň biri ine dostlar. Radnoý kraska degim ýagdaýy ýok. Salona geçeliň. Salonyny görkezeýin. Gapylar, potolok görýäňiz, sidenýalar. Gowuja sidenýalar bar eken. Torpeda ýagdaýy ine. Torpedany görýäňiz dostlar. Mehanika. Gowuja Matiz. Ine. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Bu Matize gyzyklanýarlar. Koreýaň maşyny öýtesi, Koreýa Seoul diýýär. Ýöne ýazgy bilmedim-de toşny. Ine. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli dostlar. Maşyn bazarymyz gaýnaýar dostlar. Çort ýagdaýda. Dostlar şu taýda aýdyp geçmeli zadym bilýäňiz biz Wi-Fi we Tmcell işini etýäs Türkiýeden kim gyzyklanýan bolsa Türkmenistanda öňüzdäkileriň Wi-Fi-ni töläp bermeli bolsa ýa-da telefonyna pul geçirip bermeli bolsa şu taýda bahalary goýup geçjek nomerimem WhatsApp nomerimem goýup geçjek WhatsAppdan habarlaşsaňyz dostlar tiz ýagdaýda geçirip berýändirin işiňizi bitirip berýändirin derrew ýagdaýda. Indem bolsa obzorymyza dowam edeliň. Lexus RX 350 dostlar, ýyly 2009, motory üç ýarymlyk, bahasam 18 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok, rodnoý kraska. RX 350 dostlar. Ene. Degim ýagdaýy ýok, rodnoý kraska diýýär. Gapylar, potolok, lýuk bar, sidenýalar, koža sidenýa, torpeda ýagdaýy görýäňiz. Ene. Probeg näçe bilemok ýöne. Win kodunam goýup geçeýin al. 2009 ýöne. Win kody degim ýagdaýy ýok diýeni üçin goýup geçýändirin. Ene gapylar, aşak ýagdaýlary torpeda ine. Eee, podnožka badyr. Gowy ýagdaýda. Görýäňiz, wid berýär. Diska ýagdaýlary, bagaž tarapy ine. Görýäňiz. Ine. Probeg näçe agam bunda? Ha. Ine şuň ýaly Lexus RX dostlar. Gyzyklanýanlar aşak eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli. Opel Astra G dostlar, ýyly 2001, motory 1.6, bahasam 5000 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok, radnoý kraska diýýär eýesi. Galanyny görýäňiz dostlar. Gapylar. Patolok ýagdaýy, sidenýalar. Torpeda ene. Görýäňiz, mehanika. Maşynda görýäňiz dostlar. Nämesi bar, nämesi ýok. Ene. Opel Astra G dostlar. Furgon. Bu Astra G e, maşyna kullanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli. Lexus ES 330 dostlar, ýyly 2004, motory 3 üçlük, bahasam 12300 dollar dostlar, 12300 dollar. Degim ýagdaý ýok, radnoý ak svet dostlar. Ine size Lexus ES 330 dostlar. Gapylar, patolok lýuk bar görýäňiz, sidenýalar. Ine. Torpeda. Ine. Probek näçe? Probek. 150 müň. Probek 150 müň. Ine. Normalny diska ýagdaýy. Bagaj tarap 330 ine. Gowja ýagdaýda Lexus ES 330. Nu, sostoýaniýasy normalny. Galanam görýäňiz, degimi barmy, ýokmy? Eýesi degimi ýok diýýär. Galanam görýäňiz dostlar. Eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek. Eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. ES 330 dostlar. Dowam edeli. Toyota Highlander dostlar. Ýyly 2009, motory 3 ýarymlyk, bahasam 18 müň dollar diýýär dostlar. Rodnoý kraska, degim ýagdaýy ýok. Limited dostlar, limited Highlanderdir. Polny full ýagdaýda diýýä. Polny full ýagdaýda diýýä dostlar. Gapylar. Patolok lýuk bar görýäňiz. Sidenýalar. Oo, sidenýalar evet. Be. Polny full ýagdaýda dostlar. Ene. Torpeda ýagdaýlary. Probek näçe? Monitoram bar eken. Probegi 200 müň milde dostlar. Ene. Görýäňiz maşyny 2009-yň Highlanderi win kodam goýup geçjek şu taýda. Degim ýagdaýy ýok diýeni üçin. Ene. Gapylar, ene, sidenýalar görýäňiz, ene. Ene arassa ýagdaýda Highlander dostlar. Ene full ýagdaý diýä. Bagaj tarap ene. Bagaj tarap. Be. Ene. Bu ýerde ýagdaýyny görýäňiz, munam ýatyryp goýup, polny ýygnap bilýäňiz da ene. Hmm. Söz ýok. Bärde-de knopkada ýapylýandyr ha. Ha, knopkada ýapylýan eken. Ine. Bu Highlander'e gyzyklanýanlar, Limited Highlander'e. Ine, 2009-yň Highlander'i. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun. Elmydama biziň bilen galyň. Rahmet. Maşyn bazar gaýnaýar dostlar. Elden geldigiçe video çekdim. Normal ýagdaýda köpräk maşyn düşürdim. Howa-da gaty sowady. Şu wagt jaň geldi maňa magazinde bilýäňiz ussalar bar. Men şuňa şu taýda goýup geçeýin düýn video alypdym. Magazinde ussalar bar ussalar jaň etýär gelmeseň bolmaýar diýýärler. Ataýa barmaly boldum dostlar. Hem iki sany dastavkam bar. Maşyn bilýäňiz, igruşka maşyn, pultly maşyn. Onam gelip goýup geçjek şu taýda. Olary satýan men. Iki sany dastavkam bar dostlar. Ony ugratmaly men. Başga-da magazine barmaly. Ana şoň ýaly dostlar. Laýk basmany, kommentariýada öz pikirleriňizi ýazmany we abuna bolmany ýatdan çykarmaň dostlar. Birem bilýäňiz sponsorymyz Prada egin eşikleri we aýakgaplar dükany. Hemme bilgilerini, nomerini aşakda goýup geçjek. Oňadan bir aýlanyp geçersiňiz diýen umytda men. Näme diýän? Elden geldigiçe wideo çekdim. Janyňyz sag bolsun. Elmydama. Biziň bilen galyň, indiki wideolarda görüşýänçä dawayçy dostlar.